Iňlis dilinde haýwanlar. Animal, animal, haýwan. Wild, wild, ýabany. Domestic, domestic, öý haýwany. Pet, pet, öý haýwany. Domestic, hemme öý haýwanlaryna aýdylýar, pet bolsa etini, ýumurtasyny ýa-da süýdüni içmeýän, iýmeýän haýwanlarymyza aýdylýar, it, pişik ýaly. Male, male, erkek. Female, female, urkaçy. Bird, bird, guş. Fish, fish, balyk. Reptile, reptile, süýrenji. Insect, insect, mör-möjek. Bug, bug, mör-möjek. Insect we bug ikisiniňem manysy bir. Prey, prey, bular awlanýan haýwanlara aýdylýar prey diýip, towşan, ördek ýaly. Predator, predator, ýyrtyjy, awlaýan haýwanlar, tilki, möjek ýaly. Herbivore, herbivore, ot iýýän haýwanlar. Carnivore, carnivore, et iýýän haýwanlar. Omnivore, omnivore, hem ot, hem et iýýän haýwanlar. Wideo size peýdaly bolan bolsa laýk atmany we kommentariýa ýazmany ýadyňyzdan çykarmaň. Indiki wideolarymyzda görüşýänçäk sag boluň.